Assalamu alaikum. Mehriban tamaşaçılar, biz bugün Türkmenbaşı Travynyň Nadygylyjew keňeşliginde ustad pedagog köplerin halifasy Aşyr Mogolyumyň şeýle-de awadan gelen jemgyýetiň döwletli ojagynda. Elbetde bugün şu agzybir maşgalada şu döwletli ojagda Aşyr Mogolyumyň mehriban kyblasynyň ady takylan Ataşkan, ýagny Nurjanyň 5 ýaşynyň toý toýlanýar. Biz Ataşkany häzirki wagtda Rossiýada iş saparyna ýören mehriban dädesiniň we ejesiniň adyny bugünkü şanly güni bilen tüýsürekden mähirli gutlamak üçin we ýürite Ataşkan 5 ýaş toýuny niýetlenen süýçülük torty bilen owadan sowgatlar bilen şeýle-de ajaýyp arzuwlar bilen döwletli ojagda mehmançylykda bolýar. Owadan pursatlarym Jehon Production'yň hemme internet sahypalaryna bu sürpriziň täze sanyny siziň bilen paýlaşýas. Ýöredik onda. Ataşka, han salamet. Doğu sen doğulaňyň mı? Näçe ýaşadyň bugün? 5. 5 mi? Onda sen 5 ýaşyň gutlap ine. Ejeň bilen däden saňa şu torty goýberdi. Al. Ine. Maşyn sürülýär ha? Häzir sürýäsini sipata. Al sawal diýär, däden bilen ejeň kamera söýledi. Dede, içi savun. O ana. Indi İsacan gel bertinim. Sana da soğutma. Eni Ataşkan doğulununu beri geçer. Utacak mı Ataşkan? Yaşı ve uzak olsun. Sağ ol. Savun. Indi sana da soğut ini. Koşuyup sürüyü oynak edin. Balayım? Savun. Köp savun. Gel Roza. Roza gel. Indi şunu al mişka oynayacak mı senem? Ini mah? Ana Roza, ana. Ana miski ana man. Al. Al. Elin aldım. Al. Goýapdy. Hawadan gelnese. Bu sowgada size oğluňyň we geliniňiň adynyň. Toýgynyň dowam kan bolsun. Hormatly studiýa işgärleriň ha şuna bize ben atjagym mehriban atjagymyň ha doğruňynda mehmançylykda bolup durdyň. Bizem saat ana oğlumuz gelinimizin kuğutlar goýartyrlarna bizem muňa hemmesine begäne sag boldylar hemmesi. Sizem eden hizmetlerine hemmesine sag bolun. Bizem minnetdar sizden. Sag bolun. Gelesayda. Menim siziň hemmäňize sag bolsun aýtýan. Siziň öýleriňizde şunýal toýlar köp bolsun. Ýygy dowamly bolsun. Agtyjagym ha bugün 5 ýaşy. Agtyjagymyň ýaşy uzak bolsun. Oğlum bilen gelinime de köp sag bolsun aýtýan. Minnetdar. Bizem dilek edýäs fursatda toýlaryňyň dowam kan bolsun, agtyjaklaryňyň bagtyna goýup ýaşaň. Oğluňyz geliniňizem hemme çağalaryňyň jany sag bolsun. Sagaman geçseler geden ýerlerine. Indi näçe süýçi arzudan soňra bir süýçi tortdan dada ýa. Akalcağım doğulanğının ulan yaşını da kolsun. Akalcağım.
сказал: сыночек маленький родной, и вот нам Бог тебя послал. Живу отныне я тобой, ты озаряешь жизнь мою и наполняешь красотой. Я без ума тебя люблю, любовью чистой и святой. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя дать и жизнь свою готов. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя дать и жизнь свою готов. Растешь ты быстро на глазах, у нас одни с тобой черты. Благодарю я небеса за то, что у меня есть ты. Я научу тебя, сынок, чему отец учил меня. Хочу, чтоб я гордиться мог, всегда родной мой за тебя. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя дать и жизнь свою готов. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя дать и жизнь свою готов. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя дать и жизнь свою готов. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя дать и жизнь свою готов. Ты мой сынок, моя награда и любовь. Ты мой сынок, моя навек родная кровь. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя дать и жизнь свою готов. Тебя, сыночек, люблю я очень. Я за тебя дать и жизнь свою готов. It's fun.